halk ıqbalını ýadlaşdyran, arka dağlı watanlar we owazlar sazlaşdyran arka dağlı watanlar we ýagşysyna ýagşy diýen, bagşysyna bagşy diýen halkyn bagta besläp söýen arka dağlı watanlar we gyýys çykar ýa oglaýar, desserhana baryn oýar, dutar gyjaga jan koýar arka dağlı watanlar we öňe bedew badyn uran, ýaýlasyna cennet guran, owazlar sazlaşdyran arka dağlı watanlar we. Assalamu alaykum hormatly watandaşlar, qadrly aýdymsaz söýjiler we dinleýijiler. Gepleşigimiziň başynda owazlar sazlaşdyran, köňülleri, yürekleri, kalpler sazlaşdyran, bize her bir işte arka bolup duran, görelli bolup duran, ediz arkadaşymyza gepleşigimiziň başynda ak yüregimizden alkyş aýdýas. Mehriban arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Dünýäni sol kalp barýan beýgi işleriniň elmidama ulur waşyklary wetsenmegini tüýsüremeden ardy bolýar. Ine mehriban tomaşaçylar, qadrly aýdymsaz söýjiler we dinleýijiler, gahrman arkadaşymyzyň tagallaty bilen açylan Türkmen we tele ýaýlamynyň şeýlede ediz arkadaşymyzyň saýasynda ak şäherimiz Aşgabatyň gözülligini, görküne görk goşup oturan Aşgabat medeni diýin jalyş merkezi bilen bilelikde taýýarlap her hepdäniň ýegişenme güni size hödürleýän owazlar sazlaşan natly gepleşigimiziň ýene bir täze sany ýaýlama çykdy. Bize şeýle döwrewap gepleşikler taýýarlap, şular ýaly gepleşikler üstü bilenem döwürlerden döwürlere geçip türkmen halkynyň kalbyna singen türkmen halk aýdymlaryny, milli aýdymlarymyzy, döwrewap aýdymçylarymyzyň, ýaş aýdymçylarymyzyň, halipa bagşylarymyzyň ýerine ýetirmegini tele tomaşaçylarymyza ýetirmäge bize ähli mümkinçilikler döredip berýän ediz arkadaşymyza bizi ýene bir ýola köp sag bolsun aýdýas. Mehriban ýeşler hormat tomaşaçylar, elbetde owazlar sazlaşan natly gepleşigimiziň bugünkü sanyny süýlenem size halipalarymyzdan bize miras galan bir näçe türkmen halk aýdymlaryny, milli aýdymlarymyzy, söýgü aýdymlaryny, elbetde gahrman arkadaşymyzyň bagtyar türkmen halkymyz üçin gazanyp berýän beýik ýeňişlerini wasp edýän joşun aýdymlar elbetde owazlar sazlaşan natly gepleşigimiziň bugünkü sanyny süýlen size yetirer söýüni bugün gepleşigimizde siz üçin ajaýyp aýdymlar ýerine ýetirip berjek. Aýdymçyýymyzy sahnamyzda şaharmadan öňürti ne bugün gepleşigimizde halipa sadarnalarymyz, sadarna dostlarymyz bugün gepleşigimizde gatnaşyp oturýarlar. Olar häzir siz bilen tanış etmek isleýär. Ýurdumyzda Abraýly ýokary okuw jaýlarynyň biri bolan Türkmenow Hoşalyk Uniwersitetiniň bagtyar talibi zehini sadarnalarymyzyň biri. Merdan Ataýew bugün gepleşigimizde şeýle-de klarnet saduralyny aýdymçyýymyzyň ýerine ýetirip berjek, odan aýdymlaryny sadarnarlyk etjek sadarna dostlarymyzyň biri Aýmurat Oradow. Şeýle-de biziň milli saduralymyz bolan gyjak saduralyny bugünkü gepleşigimizde türkmen halk aýdymlaryny ustatlyk bilen siz üçin ýerine ýetirip berjek aýdymçyýymyzyň owadan aýdymlaryny ajaýyp faýdalar bilen bedeg berjek ine sadarna dostlarymyzyň biri Maýa Hulywadyň naky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň mugallimi Sapamrat Amanmuradow gepleşigimizde şeýle-de Maýa Hulywadyň naky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň uly mugallimi Halipa sadarna, kompozitor sadarna Arzu Hudaýberdiýew bugün gepleşigimizde şeýle-de zehini sadarnalarymyzyň biri Parahat Arabow bugün owazlar sazlaşan natly gepleşigimizde özleriniň bir näçe owadan sadlary bilen size lezzet berer. Ne mehriban ýeşler hormat tomaşaçylar, owazlar sazlaşan natly gepleşigimizde bugünkü sanyny siz üçin ajaýyp aýdymlar ýerine ýetirip berjek. Gahrman arkadaşymyzyň saýasynda Türkmenistanyň at gadanan artisti diýen hormatly adyň eýesi, watana bolan söýgüsi üçin diýen medalyň eýesi biziň zehini aýdymçyýymyz Hazy Ýazmamedow sahnamyzda çagyrýas. Elbetde owazlar sazlaşan natly gepleşigimizde milli saduralymyz bolan dutar saduraly bilen owazlar sazlaşan natly gepleşigimizde hoş gördük. Salamu alaykum. Ýerine geçip bilersiňiz. Mehriban ýeşler, hormat tomaşaçylar, gahrman arkadaşymyzyň tagallaty bilen açylan Türkmen we tele ýaýlamyzda taýýarlan her hepdäniň ýegişenme güni size hödürlenýän owazlar sazlaşan natly gepleşigimiziň täze sany ýaýlama çykdy. Ýaňam tanış etdik. Elbetde bugün owazlar sazlaşan natly gepleşigimiziň bugünkü sanyny zehini aýdymçy Türkmenistanyň at gadanan artisti ediz arkadaşymyzyň tagallaty bilen watana bolan söýgüsi üçin diýen medalyň eýesi Hazy Ýazmamedow sadarnarlar topary bilen şeýle-de milli saat senedimiz bolan dutar saduraly bilen bugün gepleşigimizde gatnaşýar diýmek näme gepleşigimde wamyny Hazy bir halipalarymyzdan bize miras galan türkmen halk aýdymlaryny, milli aýdymlaryny dutar gajakda ýörete sadarnalarymyz bilen bilelikde gepleşigimde wamyny söýgü temasyndan söýgü aýdymlarynyň bir näçesini size ýetirip berer. Şoň üçin
başga ýaýlyma geçmelilerle Türkmen wagtyly ýaýlymyny o wagtlar sağlaşyny atletleşiginde tomaş etmekliginde dowam edin täbäbi gepleşiň dowamyny hajy bilen gyzykly söhbet eder sizden gelen käbir sowallary ýetirer. Köne sözleri atla sahypamyzda gadymdan gelýän türkmen sözlerimizin käbirleriniň manasyna çuň düşünür. Şoň üçin gepleşigimiziň ahyrına çenli biz bilen galmaňyzy haýyş edýäs. Hajy ýene bir ýola gepleşigimizde hoş gördük. Hoş geldiňiz. Sağ ol Beýmurat. Bu owallar sağlaşan atly gepleşiginde gowşaryn içen aýdymdan bilen geldik. Ine bu şu gepleşiginde türkmen dutary bilen, türkmen gyjagy bilen, türkmen halk aýdymlaryny, estrada aýdymlaryny getirdik. Häzir nesip bolsa şu dinleýijilerimize bir owadan aýdymlary aýdyp berip, olara bir ruh lezzet paýlarsyp nandarsym elýär. Ne sözüň şu ýerine bize halal ýaşamakda, halal işlemekde, bize aýdym döretmeklikde, aýdymy nähili ýerine ýetirmeklikde, bize başgalypa bolup duran gahrman hem mehriban arkadamyza köp sawursyny aýdýan. Ene gahrman arkadamyz maňa Türkmenistanyň at gazanan artist diýen hormatly at takdy. Ene de watana bolan söýgüs düşünýän medal bilen meni sylaglady. Ene mundan başga da gahrman arkadamyzyň bir näçe şaher paýyna münasip boldum. Gahrman arkadamyzyň bize ýapýan bu sylaglary men begenjim, goňjum, büýsonjum şu purdotdan peýdalanyp bizi ine şunýal hormatly atlara münasip görýän gahrman hem mehriban arkadamyza köp sawursyny aýdýan gahrman arkadamyň jany sawursyn, tutýan tümli işleri elmidama rawaj alsyn. Ine şu sylaglary gahrman arkadamyzyň bize bolan önemi diýip düşünýäs. Geljekde de gahrman arkadamyzyň önemini ödemek üçin mehriban arkadamyza wepaly bolup gahrman arkadamyz ine bagtyar halkymyz üçin giýjegini zähmet çekke, edid arkadamyzyň zähmetini, ýurdumyzyň asudalygyny, parahatlygyny, bagtyarlygyny wasp edýän owadan aýdymlar döredip edid arkadamyza, halkymyza hyzmat eder. Köp sağ ol. Hajy ardy bolan hasyl bolsun. Geljekde bir sunuwa dälemini edid arkadamyzyň ine ýa-ni ýöňüň sözünde berlediňde edid arkadamyz biziň şu sunuwatda çekýän bir zähmetimize nazar düşüp bir näçe medeni sunuwda saatlarymyzda elbetde şolaryň arasynda sizem bar Türkmenistanyň at gadanan artisti diýen hormatly at bilen gahrman arkadamyz sizi sylaglady. Watana bolan söýgüs üçin diýen medal bilen sylaglady. Elbetde bu serpaýlaň aňyrsynda da näme giden bir ýene de zähmet ýatyr. Şoň üçin bizem gahrman arkadamyzyň görüllesine eýerip egine berip näme halal zähmet çekip özümiziň owadan aýdymlarymyz bilen saatlarymyz bilen gahrman arkadamyza ata watanymyza ak ýürekden hyzmat ederiz. Ne gepleşigimizde sowallar bilen dowam edelim. Soňondan äder siziň ýerine ýetirmeňizde 2-3 aýdymdan owa dowam ediber. Täze mehriban ýyleşler, hormatly tomoshaçylar. Haji Almametov owallar sağlaşan gepleşigimizden bu nuksanyny bir köp aýdym getiripdir. Şoň üçin bir söhbetimiz adyrak ederse aýdymlary köpräk dinleýijilere ýetirer. Umuman gepleşigimiz bir ýerine düşer, zähmetimiz ýerine düşer diýip inanýar. Ne gepleşigimiz söhbet arkaly dowam edeli. Size ilkinji berjek sowalym şeýle bir ýurdumyzyň görnükli aýdymçy sökümini zamanamyzyň häzirki döwrümizin ýagty güneşi türkmen sunuwatynyň täze ýyldyzy zehinli kompozitor sadyny Kerimjan hakyna aýtjak pikirleňiz bize çüýnem, halkymyza çüýnem, tomoşaçylar çüýnem gyzykly bolardy. Kerim Berdimuhammedow ören zehinli oglan. Özüň sad ýazyp, onu özüň aýdym edip, aýtmagyň özü onu ullukan tebiği zehini talep edýär. Şol ukyp, şol zehin Kerimjanyna aňryan bilen bada. Ählimiziň halypamyz, görellämiz, hormatly arkadamyzyň görellesine eýermegiň özü sunuwda asyl manysy bilen düşünmäne ýardym edýär. Edil şol parasatdan nusgalan Kerimjanyň döreden we aýdýan aýdymlaryna Türkmeniň milliligini, ata-babalarymyzdan galan äheňleri we o giň dünýä garaýşy bilen seredýänin görmek bolýar. Kerimjanyna zehinema, ukypma, geljegema. Şoň üçin men türkmen sunuwadynyň parlak geldi, türkmen sunuwatynyň ýagty güneşi, kompozitor sadyny Kerim Berdimuhammedow sunuwatda ak ýolardy edýär. Ne Kerim Berdimuhammedow ýa-ni ýakynda gahrman arkadamynyň şaher paýyna münasip boldy. Döwlet sylarlarynyň mundan ýa-ni höwrüniň köp bolmagyny tüýsürekden arzu edýän sunuwatdaky gadamy batdy bolsun, zehini daş ýaryp dursun. Şeýle kämil şagirdi terbiyelep ýetişdiren
Bizim baş halifamız, kahraman arkadağımıza köp sağ olsun aýdýan, eriz arkadağımyzyň jany sağ olsun, mundan melegem alyp barýan işlerini ilmidama rawaşlyk arzu edýän. Köp sağ ol hacı. Arzulan hasyl bolsun, şeýle bolsun. Ne ýaňy özüň sözüňde berledin. Mehriban arkadağımyzyň agtygy Kerim Berdimuhammedow gysga wagtyň içinde özüniň bir ýetizehini bilen, erjelligi bilen döredýän bir gaýtalanmajak täze kämil aýdymsaz eserleri bilen gysga wagtyň içinde bir halkymyzyň dinleýijileň ýüregine orun almakla başardy. Şoň üçin Kerime bizem öz edegimizde şu sunwatdaky gadamlarynyň batly bolmagyny tüýsüremizden arzuwlaýas geljekde de bir şeýle döwrewap türkmeniň milliligini, türkmeniň bir türkmençiligini wasp edýän, türkmen tebigatyny wasp edýän joşunly aýdymdyr saatlarynyň hem höwrüniň köp bolmagyny tüýsüremizden arzuwlap gepleşigimizi siziň ýerine ýetirmeňiz ajaýyp aýdymlar bilen dowam edýär. Ýani gepleşige başlamakka bir 10-15 tane aýdym gepleşige ýetirdim, bir gyzyşyp başlasamam bir saklama bar diýip özüň ýatdatdyň. Şoň üçin bir ses gyzyşar ýaly bir kısa aýdym ýerine ýetirip ber, soňra gepleşigimiz ýene de söhbetleşip arkaly dowam edibererse. Başsyna. Isteseň söýgü temasyndan, isteseň milli aýdymlardan, estrada görnüşinden, türkmen halk aýdymyndan gepleşigiň dowamyna da biziň milli sagyralmyz bolan dutar gazakda da bir kısa aýdymy ýerine ýetirip berersiň. Mehriban ýa-şer hormatly tamaşaçylar, diňläň diýince alyň. Siz üçin Türkmenistanyň at gazanan artisti Hacı Ýadmamedow aýdym aýdýar. Akşam bir gyýyl gopul şally, akşam bir gyýyl gopul şally, sadanyň gurbany boldum. Şally jany otlar şally, özünün kurbanı boldum. Şally janalar otlar salli, özünün kurbanı boldum. Akşam bir gyýyl gopul şally, sadanyň gurbany boldum. Şally janyma otlar sally, özüniň gurbany boldum. Şally jana otlar sally, özüniň gurbany boldum. Yadanyň gurbany boldum, aş elinne, yad elinne, yadanyň gurbany boldum. Owaň topur gyýdy bilen ýesir etdi
yadanın kurbanı bolsun. Kaş elinle ya dilinle yadanın kurbanı bolsun. Vatanmadın toyun toylap geçip gitti nazar aylar. Müngöderlen birin sayılap birinin kurbanı bolsun. Müngöderlen birin sayılap birinin kurbanı bolsun. Kaş elinle ya dilinle yadanın kurbanı bolsun. Kaş elinle ya dilinle yadanın kurbanı bolsun. Sazanın kurbanı bolsun. Özünün kurbanı bolsun. Sazanın alıp bilmez beni sevdiğin dolanan dünyamda varlığın. Var yıllar 10 yıllar bir ömrüm boyu ben sana karıştım, sana anaştım. Var yıllar 10 yıllar bir ömrüm boyu sana karıştım, sana anaştım. Kaç geçti ya gelli sarı döküler. Mümmedik yağrılı, yağrılı güller. Çoğunlu umut var geçmiştir dünya. Ben sana karıştım, sana anaştım. Çoğunlu umut geçmiştir dünya. Ben sana karıştım, sana karıştım. Çeşmeli çaylarım aydınla dola. Takladım kıyımı yerlerden mora. Asmanla aylanım ay bundan sonra. Ben sana karıştım, sana karıştım. Asman aylanım ay günden sonra. Ben sana karıştım, sana karıştım. Sevde yaşamak, sevde aman. Kim durur bu yolun taşında şama? Doğrusu neydi sen varun yaşamak? Ben sana karıştım, sana anaştım. Hakikaten değil
sen bir gün yaşama. Men sana karaştım, sana karaştım. Maysadı bu sanır, aysı varlığı. Yanlarına varım, aysı darlığı. Yoluma uğrattım, yürüp bağrıma. Ben sana karaştım, sana karaştım. Yoluma sıkıy, yürüp bağrıma. Ben sana karaştım, sana karaştım. Gel sana karaştım, sana karaştım. Ben sana karaştım, sana Mehvani ileşler hormatly meşhurlar o wagtlar sağlaşyny atly etmişimde Türkmenistanyň at gadanan artisti Hacı Ýalmamedov bilen söhbet başgarkyl dowam edýär. Hacı dinleýijilerimizden, telegörjülerimizden bize gelen bir näçe sowallar bar. Şol sowallary size ýetirmek bilen sowallara da sizin jogap bermekligiňiz bilen gepleşmege dowam edäýli. Sowal size şeýle şägirdin halipadan ozmak meselesine näil garaýaňyz? Şägird halipadan ozmalymy ýa şägirdligine galmalymy? Sonra ata-babalarymız bundan bir näçe asyrlar öň şägird halipadan ozmasa kär ýeter diýip jogap berip gidipdirler. Şägirdin halipadan ozmasy oňa hormatsızlyk däl, eýsem halipasynyň kärine uly hormaty diýip hasap edilýär. Haçanna şägird halipadan ozup öz şägirdlerini özünden ozdurup biljek derejede terbiýelep bilen ýagdaýyny sunup öňe gider. Düşnükli. İnnik sowala geçeli, sonra gepleşmede aýdymlar bilen dowam ederiz. Aýdaly bir aýdym döredýärkäňiz, şol aýdymy öz göwnüňize laýyk edip döredýäňizmi ýa halkyň islegine görem? Bilýän Beýmurat gowsunyňa diýişkäri öz döreden işine halkyň gözü bilen seredip bilýänli üçin ady belentdir. Sebäbi her näme diýseňem öz döredçiligiň ol sen üçin ediz bolýar. Käbir aýbany görmezliğin mümkün. Öz döreden işine özgölen gözü bilen seredip, yanlışını görüp düzeltip bilsen, ol iş sana üstünlük getirir. Düşnükli. Ne söhbetimizi şu ýerde jemläp, siziň ýerine ýetirmeňizde bir estrada görnüşini Türkmen halk aýdymlary bilen gepleşmege dowam edäýli. Öyle. Mehriban ileşler, hormatly meşhurlar, dinleň diýince alyň siz üçin Türkmenistanyň at gadanan artisti Hacı Ýalmamedov Türkmen halk aýdymlaryny estrada görnüşine ýerine ýetirýär. Dinleň, lezzet alyň. beyler. Bu dünyaya gelip geçtim, geçtim yana yana beyler. Uğra kaçlara yanar söner, öyle kaçtan ey haneler. Deli devran ey kime döner, evriler zamana biner. Beyler beyler ha
ayda bilmen Alem komsa ya da bilir Alem kıştır ayda bilmen Alem komsa ya da bilir İyi şey dahi kulak koyun Bizim bu de sana bilir Ay değil şey dahi Değil şey dahi kulak koyun Ay bizim bu de sana bilir Beyler hop hop ya da beyler Beyler ay ya da beyler Öğrüler zaman ya da beyler Bizim bu de sana bilir Bana yöner maya gerek başım Günni fikrim ve ay gelir düşüm gece ben çekmene yeter maya gerek
geceme nermaye gerek. Aşık oğul çekti cevri cephani, ahırını görür mehri ve pani. Ya utanmağın gelen doğuda pani, bir kargıdı ver yele soğurma. Aşkın beymare ay ter dönüp beredin eteymari ola hile çekip gözleri sürme. Gezelizim rakiplara tam olur, sözümüzün kayta işin cem olur. İyilisinde yaşayaman gen olur ey, oca mehtacını kolumdan verme. Haydenme cömert hazin kolumdan verme. Mehrbani ilaçlar, hormatly tamaşaçylar, owallar sadaşan atly gepleşigimizde dowam edýäs. Hacı ýanky ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdymlaryň üçin hoşarlygymyzy bildirýäs. Indi gepleşigimizde sowallar bilen dowam edelim. Gepleşigimiziň geçenki sany parlak ýyllarymyz Azat Dönmez bilen bilelikde taýýarlapdyk. Ana şonu bir dinleýijilerden köp gelen sowallar, soraglar boldy-da bir aýdymçylarymyz sünnetden boş wagtlary haýsykärler meşgullanýarlar. Näme iş edýärler? Sportla meşgullanýarlarmy ýa başga kärler bilen iş tarşýarlarmy diýip sowallaryny bize ýolladylar. No bir dinleýijilerimize, tomaşaçylarymyza bir hasam ananlarjy bolar ýaly, ana
aydymçylarymyzyň sungatdan daşardaky boş wagtlary näme meşgullanýanlyklaryny video ýazga geçirdik. Edil siz bilen hem şolar ýaly mehmaniyleşer hormatly müşahiçler. Häzir Türkmenistanyň at gadanan artisti Hajiýan Mamedowyň sunnatdan boş wagtlary näme meşgullanýanlygyny söz bilen näle video görnüşler bilen size ýetirmek isleýär. Syna tomaşa ediň, şaýat bolun. Adam näçe döwre waplaşmasyn, bary bir tebigy duýgular ýüreginde ýaşaýar. Özüne ýakyn dostlar güýseýär. Ýöne ol dostluk diňe adamlar bilen bolman, tebigat we onuň kemale getiren jandarlar bilen hem dörep biler. Türkmeniň bolsa tebigi jandarlaryndan özüne iň ýakyn saýanlary, ýyndan bedewlerimiz hem de wepadar alawaýlarymyz. Türkmen alawaýlar özüniň dostuny hiç haçan eke goýmaýar. Derdini gözüňden aňýar. Gamly çağlaryň özüniň gülkünçe hereketleri bilen keypiň öterýär, ilhamyň joşurýar. Hormatly arkadaşymyzyň Türkmen alawaýlary atly kitabyny olaryň geçmişi, inçe duýgulary aýdyn beýan edilýär. Bu duýguçul wepadar jandarlaryň keramatly häsiýetleri nenen döredijligimizden orun almasyn. Ene mehmaniyleşer hormatly müşahiçler, Hajiýan Aýdymsadan boş wagtlary alawaýtlere ýyda getmekligi, gowurýanlygy, elbetde alawaýtlarymyz bilen dağ tebigatyny olar bilen seýil etmegi, halaýanlygyny hemmemiz bilýäs. Elbetde şu pursatlar video görnüşlere geçirip siz bilen paýlaşdyk. Nige işimizi owadan aýdymlar bilen dowam edel Haji. Bolýar. Bir söýgü tematynyň bir näçe aýdymlary ýerine ýetirip berseň, ýydynden hem özüň bilýänsiň mehman arkadaşymyzyň saýatyny bu ýyl ähli medeniýet sunugy işgärlerimiz Batyar Türkmen halkymyz biziň şanly bayramymyz halkara bir taraplyk bayramynyň 25 ýyllyk toýuny ullan toýlar. Elbetde häzirki ýerine ýetirip berjek bir söýgü aýdymlaň, joşuny aýdymlaň ýydynden biziň gepleşigimizde dost ony aýdymlaryny getiripsiň, ol aýdymlary ýerine ýetirip bilersiň. Mehmaniyleşer hormatly müşahiçler, diňläň, diýin jalyň, lezzet alyň. İki yıllap gidyen ondan Garaşarmın mayamana Salamım yolların ondan Garaşarmın mayamana Ağlama Ağlama Gitme mayam ağlama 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 Ey mayam Yanlardan uğrunda Ey mayam Koydurdun uğrunda Ey mayam Leyli saçın yetirdi ya Görüp bir yeni şebi Men gelişem kayıl olup Karışırmın mayamana Ağlama Ağlama Gitme mayam ağlama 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 Ey mayam Yanlardan uğrunda Yanlardan uğrumda Ey mayam
Yanlardan uğrumda ey maya koydurdum eylanda ey maya yanlardan uğrumda maya yanlardan uğrumda ey maya Vatan mullavandan ülkeme açtım Görmek niyet bilen uzunca mayım Sevgilime yatla ovamı açtım Görmek niyet bilen uzunca mayım